Assalamu alaikum mehriban vatandaşlar. Ayretinem YouTube kanalımın Agdyber dinleyijileri, men siziň hemmäňizi hoş gördüm. Elbette bu näme? Ýene bir geçmeliyor gepleşiň bilen täze sanyna elbette bir näçe dostlarymyň, kardeşlerimizin, dinleyijilerimizin bir haýyş eden mehmanyny dogrusyny aýtsa gelen tesbirler 516 san tesbirden ibarat mehmany çağırdyk. Elbette kimdir öýdýäňiz? Öz çağıran mehmanyňyz, haýyş eden mehmanyňyz. Ýaşdaky Naýdym Şeýme Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň bagtyar talebi Merdan Gulçarov. Merdan hoş gördük. Näme ýagdaýlar, gowmy? Sanyň sagmy? Bu näme? Elbette geçmeliyor gepleşigimiziň 11-nji sany seň paýyňa düşdi. Awa nesibeňe düşdi. Näme? Nesibe diýilýär bu zatlara. Bu näme? 11-nji sanyny Aquda etramynyň gämi owasyny edir girinje ýerinde bir täze bir täze sowda merkezi açılıp ulanmağa berildi. Oňa ikinji gatynda Mindal restoranyna ýagdaýatlyk nesibämde düşdi. Şoň üçin näme gepleşigimiň başynda men saňa köp sagwarsyny aýdýan goýç Allah nazar toparmyň adyndan çakyrma ýok diýmedim Merdan. Şoň üçin köp sagwar ömrüň uzak bolsun. Indi bir gepleşigimiň başynda mümkin bolsa özüň barada, maşgalan barada bir gyýtgaç bir bellek geçken durup geçmek gerekkel. Tomaşaçy içkinsen tanasynlar öýlenenmi, öýlenmedikmi? Niýe şoğlanna näme? Dogrudanmy? Başdyna Merdan. Öýlendim. 2 sany gyýdymma. Çarşyda ýaşaýan. Ýene bärde nur zamanna. Doglan ýerleri? Doglan ýerim çarşyda. Bokurda. Bokurda. Gömme çörek bilen da. Malyň içinde bir men ýerden sarwa maşgaladan ekeni. Doglan. 2 gyýdymma. Aýkara Dogon maşgala. O ýaşapýarsyňyz da. Hudaýa şükür. Dogry, nimemi gelnimiz gabanjyňmy? Ýok. Gabarany barkany aýdy berdi ýa. Girdeji getirseň bolýar diýenler. Dogry dämi? Bartyr Merdan gitmeşiň başynda ýene bir gerek sana maşgalaňa ähli hostarlaňa saglyk dilýär. Sanlar sag bolsun, çağırışdan başlar abad bolsun. Türkmen sunugatyny, Türkmen araýynysynda näme toýhanalarymyzda konsertlerimizde owadan aýdymlaň bilen halkyň içine giňden bir ýeni-de bir dörejiňi dowam etmäň arzu edýär. Inni oýna bakansyň. Oýna bak. Oýun bakdyňmy? Bir toýum ýa, nime mak goýdum? Ay iksem. Gaýt bakdyň ha? Gaýt bakdym. Oýnuň ýerinde naýdym hiňden ýadyň? Ay şu 2004'de o. Şeydim. Oýnuň ýerinde de hiňden ýadyk. Düýpli özüňe men inni aýdym sormaly diýilen sonra haçan ýerde çykdy? Düýpli 2008'de Opşaýdanda toýa çykyp başladym da. Şeýlemi? Aha. Mektepde zatda da aýdýardyk. Halifa molumyz wady saat çap aýdym aýtdyrýar da. Kim molumyz? Suhan molum diýip. Suhan barmy şu? Ba. Sağ bolsun. Aha. No şu wagtlar aýtdyrýardy ne? Onda da höwet ne? 2008'de de birinji toýum köşde boldy da. Köşde. Ul toýu, pritsep toýda. 2008-nji toýarlym. Şo wagt ha? Şo. Berekeller. Ondan gidiberdiň göçüp bilen. Aýyndan o. Ýöne ara bir maý düşdi wadet soň 2010-da biraz ýara usulluk boldy. 2014-de ýene gaýtalap ýara usulluk boldy da. Biraz şol karalyga maý düşdi da. Pauza boldy. Indi gowmy saglyklap. Daýy. Berekeller. Men sen Merdan var häzir aýdyn. Näçinji ýyldan bäri tanýan ýeň? 2016-2017 ýyldan bäri tanýan. Men onuň Ay ýokla ýa. Onuň görüşdükmi kan? Göktepe'de toýdy. Näçinji ýyl şo Göktepe'de bolan toýmy? İrrak bolaýmasyn, 2010 kızak bolaýmasyn. Şeýlem kan? 2010 kim kan ýa? Şo töwerek. Birinji gerek görüşüm Göktepe'de toýdy da. Bileme dol ýyly ýadyma düşenok. Gaty gowy inni bäri paýtagda gelende bir gujaş garşylanlara bardyr. Göl gelýär demedim, taxtdan şu toýa çykyp bolmaz. Aýyny bärde paýtagda da nämeliki gön gel aýdym başlap bolanok da toýlar. Kim mysal üçin siz bir gollan oglanlar bardyr, halifalar bardyr, sadanlar bardyr, kim belki şolara durup geçäýin. Aýyny seret esatyny bir adyny alıp durjaklar, dostum ma. Sag bolsunlar hawa. Dostum adyny öldür düşünýärmi? Öldür düşünýär. Onuň dostum ma bir dogan ýalyp gidenden bada. Gatnaşýarlar bu adam. Hudaýa şükür gatnaşýar. Ya belli bir derejä ýetdim diýip bar, elini üç göreni goýmak gerek. Gerek.
Aha. Yo sağ olsunlar. O şolar kömek etdi. Canlar sağ ol. O evlerine mazatdı. Mhm. O. Qarab näme şu netice. Tek gidiverdim diýär. O benden sebäpdi ya. Hmm. Bolmadyr da o zatlara. Merdan bu näme tuweleme ýörüýte oğlanlar taýyňlar turda ene Goşsan we Terdarzan we oğlanlar Tetrastan we Ýakupsan we bu näme jany taýdar sana. O nesip bolsa jam. Yani memi aýdylan ýagdaýda da goýberjek mi? Yo derejeliğimiz ba. Öz aýdymlanma, olardan aýdar nesip bolsa. Bir başyny bar bir aýdym bilen başlaýaly. Bir öz derejeliginden başlajak we halifanyň derejeligiне ýakyn etjekmi? Onuň gepleşigimiz dowam edýär. Ýüzler bir kysana aýdymaý. Näme daýal onu? Dedi Ömer'de gitara çaldılardı erkek diyanda. Haysiyazdaydı baş. Estrada dedi verelim. O estrada. Öderüzlüğüne demişsin. O öderüzlüğü. Näme Halim Şahir diýip bir halifa Şahir Aha. Şoň sözlerini ýa-ni Pahir näme Çarýar han geldi ýerine ýetirdi. Çağrılar. O şoň Muhtar Salife bilýän onu. Muhammed Peygamber zanymda ýa-da näme şoň bilen başlaýaly. Şeyle mi? O. İkinci aydym gün iki aydym nemede onun gepleşige gidiverelim. Bak takna çıkan öyle münt tutturma diyecek kadar. Bolýa şey daýar. İkinci aydymyň İkinji aýdymam bir öwüt ünne barada. bolýa. O. Onu näme Merdan takna taýar hormat bilen zany ýetde mehribanlar gepleşigimiň myhmany geçmeliyor gepleşige ýürüýtme nihip bolýarlar geçerlik gelen myhmanymyz Merdan Gulçar zany ýetde ajaýyp aýdymlar bilen gepleşigimde dowam edýär. Dinläňiz ejer mehriban aşarydan tehdir ýadan, öz pikirlerinizi ýadan. Ebaby bir näçe ýaňyz özüňiz haýyş etmän Merdan Gulçar çagyrar, Merdan Gulçar çagyrar. Ine Merdan Gulçar bizde. Sakla diýek Merdan. Yaradanın nurundan vekil gelen Muhammed, arşta adı yazılan Hakkın dostu Muhammed. Doğdu hakkı görmedi, yine ömür sürmedi, gözü yaşı durmadı, yetim kalan Muhammed. Yaşlıktan yetim kaldım, çöllerde çopan boldum. Zikir finalar kıldım, amma deyip Muhammed. Zikir finalar kıldım, amma deyip Muhammed. Allah marşı götürdü, kalbi nurdan doyurdu. Ahmet adın getirdi, Hakka duçan Muhammed. Hakaydan parıl bolli, Resul kutünnet bolli, boynunu vacivalli, cennet dilen Muhammed. Zaman ömür pikirde, İslam hakta şükürde, Yaradana şükürde, Allah'ın dostu Muhammed. Yaradana şükürde, Allah'ın dostu Muhammed. Umur pellin qaytdi, Bilal azan aytdi, Ali Zülfikar tutdi, dört çaryarlı Muhammed. Osman'ı sen kaynatı, Ebu Bekir bir ata, Allah'ın bergil fata, yedi ulatlı Muhammed. Şimdi pelvan ağası Medine'de dair
Mekke Kabe'm eyyeti Beytullah'lı Muhammed Mekke Kabe'm eyyeti Beytullah'lı Muhammed Yetim 63 yaşı ne kova gördü başı Hak hovan aldaşı kalbi nurlu Muhammed Halim bardı yurduna köp ağladım derdine Uçmak dilep merdine dilep alan Muhammed Cennet isli Muhammed dilep alan Muhammed'e Ay alım bilen akıl bir derler bala Alım bilen akıl bir derler bala Birin koyup birin seçmeyecek bolgun Dolu göz yetirip bilmeyen vadım İyil içinle güve geçmeyecek bolgun El bolgun Ay kim bu dünyanın kuruluşu dardır Kimseler karı gözü kirden de vardır Yıllardır Uçyanım vardır yönetimiyle uçmacak bolgun gel bolgun Bilmedin dostundan bilecek bol sorar Sen dost bölüm biri gel şonu korar Sütüm etkilerim hancar direr Yürek düş dostundan geçmeyecek bolgun Gel bolgun Çekmen yaşayacak ol ile milleti Aslı halallıktır dünyanın kımmeti Ay sana bahşettiler fikir cenneti Halal ocağından göçmeyecek bolgun Gel bolgun Duyup bilsen dünyanın lezzeti vardır O kuyunu görmeyen bir gözlü kördür Ay peşin diyer bu dünyanın gediyeti vardır Onunla bir doğduğu düşmeyecek bolgun Gel bolgun bahşettiler Ay sana bahşettiler fikir cenneti Halal ocağından göçmeyecek bolgun Gel bolgun Köp sağ ol. Sebebi bir canın ses başka oluyor da. Bilen bir canın ses dinlendi. Bitkoş kola sözlerim gowy keni at gowy ýatyr. Ha ikinji jol Şariýa han gelip halife ýerine ýetirdi.
birinci aydın. Veterineriya tuvardym Halifajan. Yetibimiz yoktur. Geçilen yola bir ýadarly bir jaňlaşdyk. Bir ay öňňänler jaňlaşanlarynary. Kendin yani Halifa. Seylemi? Nurçun näýetdim? Indi merdan. Siz bir näçe oglanlar dostum kömek etdi, ýardam etdi diýdiňiz-de. Aýratyn bir ýykyn edip dünýäni aýdym sen. Ine Saryar Haneli Halifana aýtdym. Ayn näýleýin? Mene her kim diňläpdi. Hemmetini diňleýän. Gatyr näýleýin bir. Şüýreňe batmajak aýdym bolmasa diňläp bilýär. Aýratyn maslahatlaşan Halifana. Aýratyn maslahatlaşan Halifa. Şulaýdym çykardym, şol bir diňläp pikirini aýda-aýdatýam. Diňe şutadandan goňşany maslahat edip. Goňş bilen. Goňş oturup bitdi näýsene. Da. Doğru. Öz derejeliňe degişli näçe sandyrak aýdymma sanawyny ýa sanawdan çykdymy? Ay bardyr onun, näçe bardyr? Opsu bir album bardyam. Bardyr. Öz derejeliňe degişli aýdymma. Berekellah. Inni sana şeýle soraw. Sen tuweleme toýhanalarda kän gabatlaşýarda kimiller toýlarda ýa dowlanmalarda oturuşlarda sen de gitarada çalan soň oturuşlarda da kän gabatlaşýar. Ýöne geçen ýyllar ýaman kän gitarada bir efirde TikTok platformasyna goşup aýdymlaň diňleýär näme üçin çykan onu? Ya elim degen okmy? Elim degen ok. Seýdemi? Bir ýany okumyzda Hudaýa şükür. Ekman okumary. Menim şu Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň uçurma boldum. 2020-nji ýyl utardym. Teatr fakultetiniň drama rejissura hunaryny Mesdanyň halk artisti merhum Halifamy Urazda Gulmazowyň elinden almanlyk gowy ýokara kuzany elmi damas kaptandan geçdim. Şu taýda ýüregim dur. Hakykatda. Indi aňyrda Medeni Institutda Halifanyň aýratyn maslahatlaşan Halifanyň barmy? Qurban bolumma. Qurban Türkis. Oraz molim. Oraz gabiş. Halifa. Sat halifalar da kän hadyrlar çyksa ustadyň elinden. Esas şolar da. Şolar maslahatlaşan. Ana çarma bilen maslahatlaşan okma. Ana çarma olim bara näil? Qızaqlar gowy nemeler berýär. Dilwara okudan ok. Taýyr. Seýlemi? Näme şo kafedra müdiri ol gidýär. Ona kawa giriýär tapamyda. Men näme diýärdi? Näşde ana çarma olim görsäler ýadyna düşer. Ýadyna düşmelerimiz. Men köp türkmen milli sahatlary okaýan döwrüm ana çarma olim ýanyna bar soraýardy. Otan fakultetimizde maýra olar medeni mirat teatr fakulteti. Ýanyna barýardy pikirde şolýan ana çarma olim şeýle sonra berýärdim. Ýaltanan okdy. Tapa oturdu galyp bara bana demedi ýatda sen gurrun var ýatda şu saat haýty Halifaň döreden saady nirden gelip çykan saat. Yani ansarma oldan ýaman känada bolmaly men janyň sag bolsun ondan doktor şäbi bir dörejilikde rejissura bolamyşsam hökman turatdy sag gurallary saglar nirden çykan saglar haýty Halifaň döreden saady şunu bilmi şu saglary ansarma oldan öwrenýär köpüne şunday. Ay goýa kelläm. Kelläm goýa maslahatym ansarma bolmam maslahat gösteräri. Sen bir aýdýan türkmen halk aýdymlarynyň kän aýdýanda. Indi näme ýene gepleşigmidi aýdym bilen dowam edäýärmi? Aýdymlaň adym belläk geçsekmi ýa ýigidar dowam edip berjekmi? Bir aýdym dostum uğratdy bir aýdym. Onam gökçeli edi program ýa kardeşim aýdypdyr. Seýlemi? Böyle. Ondan soradym. Şulaýdym aýdaýyn men. Ödünden. Entek bir dolam çykarman roly. Şonda da ruhsat berdi. Sawatna o edýän sawat. Näni tip şolaýdym aýdyp bereýin. Bir sözlerde atlaram gowy. Seýlemi? Ýürüňe. Sen ýöne var aýdym no sözüni ýaman üstlerem berdim men bilýän onu. Her bir aýdýan ýa şeýle Mahmud Tamamyň sözlerini ýa din urdan aýdymlaram gepden edýän ýaman şol aýdýan aýdymlaryň sözleri ýeňilde. Esas var söz girmeli. Kitap okuýan. Kitap internetten okuýan. Näme üçin açyp okuýan görýär kitap alyp okuýan? Şo kynýat. Näme üçin näme kıymet düşünemem şonu internetten alyp okuýan. Internetten hem okamaly, men okamalar diýem. Okýany
kitap var, köýne kitaplar var da, misal üçin, şolan bir şolar okusaň, kitap okusaň, Nesip bolsa okaja. o gir. Okazak. Kitapxanadamda eken. O. Men soň sonra öwren onu. Arkay. O, sanader. O, arkay. Sanıp da nereden ömrümde okusun. Bunu ne mehvanlar gepleşimizin mehmani Merdan Gulçarov elbette zannet etti. Davaramızı gepleşimimizi aydın bilen dowam edýär. Dinläňiz zalym. Canymyz sag bolsun. Bu durmuşda yaşayar öz pikirim Gıybatım etmem menin nem bolsa-da dikenim Bu durmuşda yaşayar öz pikirim Gıybatım etmem menin nem bolsa-da dikenim Dikensiz gül bolmaz, namarkadır bilme İşin şoğlu bolsa birden yürekden degenme Dikensiz gül bolmaz, namarkadır bilme İşin şoğlu bolsa birden yürekden degenme Meniyle bokmadım, baydı adına göz dikmedim Onun gep katnatmadım, şükür meni öğrenenlegim Garip meniyle bokmadım, baydı adına göz dikmedim Onun gep katnatmadım, şükür meni öğrenenlegim Dikensiz gül bolmaz, namarkadır bilme İşin şoğlu bolsa birden yürekden degenme Dikensiz gül bolmaz, namarkadır bilme İşin şoğlu bolsa birden yürekden degenme İşin şoğlu bolsa bir gün yürekden degenme İşin şoğlu bolsa birden yürekden degenme Merdan, senin Angrayňyzda sunuwdy işler barmy? Nemenki de ýok. Sunuwdy işler diýip däden pahyryna hakamyň dogan bolar. Lugtarda çala. Öyle. Oňy halipa da däle. Öz ýöne. Öz. İste boýunça çalyp çykynlar berýär. Ondan ullogan mazady, pahyr bolar. Aha. Ol aýdyma da hiňden ýaly. Şeýlemi? Hawa. Aydın zat, aydı ýaly. Ejen kakan barmy? Hakamy ejen. Käbäňiz bar. Daýyş. Käbäňiz sizin şu üstünliklerinizi nähili garaýar? Begen ýa. Oğlum şulaydım, gowaýdyp siňe olaydymy, bir hil halamadym diýenler bolýarmy? Kän bir sunuwata girip kän bir aýdym zada dinlän o. Ýöne begen ýa. Mawy karanly ortada adetde ha. Ýöne näil dinlän ok diýänim sebäbim Aýratyn bir belli gedenek umumy dinleýär. inne aýdym zat näil ýenini aýdym bilen kän nemese ýok. Sebäp ýok şo Hakan Pahyr döwri. Hakan Pahyr ýogulyň döwri. Biraz neme düşdi-de. Kän onu. Ýöne begen ýa. Düşünüm. Merdan sen näme üçin bir aralykda ýene pauza berdiň? Geçen ýyl bir go ýyllygyna işläp boradyň. Men sen bir klip bilen edip berdim. O konsertler ýa näme üçin pauza, näme üçin pauza berýärmi? Umman sonra men şeýler aksyň jogabyny isleýär. Näme sebäp bolýar şu pauza bermek? Ýerem bolýar da. Men näme hilekden men özüm aradaýdy. Şu bir günim syptyrsam süýşe işim. Men şu pauza var. Pauza mende de bolýar. Pauza mende de bolýar. Näýdirak bolýar pauza? Käwat şeýler ýa-da ýa. Senden aza ýa-da ýa şunu biraz diň zalatyň bolýar. Wagtymyzda o wagt kakam ejem ýanyna oturup bir hepde on wagtymy gideretim gelýär.
aylana tümeli ovuduşdum, bir klasslaşdym, görüldüm, elimim üçürýän trupkamy. Men öýde ýok. Onun täzeden ýöne men kän pawaza berem, bir hepde. Din zalýan ýene başlaýan. Ay nime da onşan şowatlar var hani bir hil var Allah tarapyn günlügün aşa diýen ýa. Günlügün aşa täzeli diýen durum okdum. Owa durum okdum bolýan ýa-da. Näme sebäp bolsa? Doglanlar, aha, toýlar şo derece kän boldy da. Hätda. Şans üçin biraz paýda. Indi ýokmy? Hudaýa şükür bu adam ba. Ýöne biraz şo ýanky may berenim, biraz sakladym gadyp. Ýoksa bir sana aýdym iki maslahatlaşma moýdyk da dawaşyn bir zat edersin, şey dersin, kliwin adyny nipdi. Şol aýdym hiç çykarmadyň, durdy, şo duruşuna şol aýdymlar. Ýöne diýip bolsam. İşlerden ne? Ya merdan bir zat da bir halik falan bir sözi var da işteysin neyse işteysin ora halkın içine avrayarsın diye da. İştemeden sana halkın içine o favor falan yok da bir aydımı bir yılla baytalap verdim yazdı diye da. Doğru değil mi? Doğru. Inni ayrıca belli bir kompozitörler bilen işleýän. Aranjör şoğlanlar bilen, kompozitör olanlar bilen. Öňürakly Edil Şuwat mı? Edil Şuwat näçe bolsa bir 4 aýdynda çykmady. Aha. O täze. Ondan Haýsy kompozitörler işleýär? ine Dowik diýip dostumyz bar. Dowik, bakamyda şowda gorun. Oğlatlar edýärmi görýänsiň. Aha. Näçe bolsa ondan bir ýakyn o täze aýdynda çykmady. Töweremi şowry gördün? Ondan ýa Mikey dostumyz bar. Ha, mekan kakaýy. Kan zanam töweremi. Sak gözle ýeten olur. Bir aýdymda taýyn näçe bolsa. Töweremi? Aha. Ondan soha diýýärse. Doktor Rozi. Rozi. Doktor. Soha familiýany anlaşamadım, ötün sorýan, dogrum kanýa, Rozi son boly. Doktor Rozi. Soha çanlym bir aýdym taýyn etdik. Onda näçe bolsa olar. Diýmek onu üstan gow täze zatlar gelýär da. Oňam kilewini sen boýnalmanlar. Bolýa aýdymy dinläýin, sebäbi üstem ustada olanlar, olar halkyň öňünden turjak, ýarajak zatlar etseňi bilýän, näme dinläri, men öz pikirimi aýdym, pikirdeş bolyp maslahatlaşyp näme diýär, ýöne taýynlar olaýdylar ha. Aýyn bu nertede? Atgowy. Şu atmosferede, şu gow nastroýenede sahna çykyp bir ýergiderli issenin aýdymlaryny ýerine ýetirip bilýär. Gowur täze söýüp aýdym ýazdyk. Aha. Şonu aýdyp berýär, gowanşan men ýazdyk da onu. Atgowy. Töweremi? O sahtadan. Sahtadan. Awa, atýaryny eşitdirme biraz arkama aýşan. Sahtadan konma, ulu hormat bilen mehmanlar gepleşigimiz mehmany Merdan Gulçar elbetde o sevgi aýdymlar bilen dowam edýär. Dinläň kyn zalym kesir ýazmanam ýaşdy çykarmam. Şuwna odanca bolup durla ol Jany gursakdan alyp durla ol Jorasynyň toýuna barýa Näme duhy sepinip bir ol Şuwna odanca bolup durla ol Jany gursakdan alyp durla ol Jorasynyň toýuna barýa Näme duhy sepinip bir ol Täzince aynaya, aynaya, aynaya Bolan bolşa özüne bağlaya, bağlaya Günnesen ýysyny almasam, duymasam Geçmez günüm, sagatlarım Täzince aynaya, aynaya, aynaya Bolan bolşa özüne bağlaya, bağlaya Günnesen ýysyny almasam, duymasam Geçmez günüm, sagatlarım Diýenim gıygatan soýnaýşy Hiç kime meňzemeýär bolşy Täsin perizatdyr dörüşi Her kimi bakdyr oň gülüşi Diýenim
Hiç kime mengdemeyer boluşy Täsin peridattır dörüşü Erkime bakdir on gülüşü Täsince aynaya, aynaya, aynaya Bolan boluşy özüne bağlaya, bağlaya Gülmesem isini almasam, duymasam Geçmer günüm, fağatlarım Täsince aynaya, aynaya, aynaya Bolan boluşy özüne bağlaya, bağlaya Gülmesem isini almasam, duymasam Geçmer günüm, fağatlarım Täsince aynaya, aynaya, aynaya Bolan boluşy özüne bağlaya, bağlaya Gülmesem isini almasam, duymasam Geçmer günüm, fağatlarım Täsince aynaya, aynaya, aynaya Bolan boluşy özüne bağlaya, bağlaya Gülmesem isini almasam, duymasam Geçmer günüm, fağatlarım Geçeni qarap bolsa ida Waqt vermezek adamlama Gelip olur çöpelerde dida Yılgırıp falan vermezeklenma Gelip olur çöpelerde dida Yılgırıp falan vermezeklenma Yüzünü görmeyeceklerim var, filmi dinleyeceklerim var Käbirdir yalnız gideydi, üstümden güleceklerim var Yüzünü görmeyeceklerim var, filmi dinleyeceklerim var Käbirdir yalnız gideydi, üstümden güleceklerim var Dünyanın dengligen bir gowda Yaşanda koygun izla gowa Görýändiň bir zana kalmady hiç bir zan Käbirtede dogry diýjeklerim var Görýändiň bir zana kalmady hiç bir zan Käbirtede dogry diýjeklerim var Yüzünü görmeyeceklerim var, filmi dinleyeceklerim var Käbirdir yalnız gideydi, üstümden güleceklerim var Yüzünü görmeyeceklerim var, filmi dinleyeceklerim var Käbirdir yalnız gideydi, üstümden güleceklerim var La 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 Yüzünü görmeyeceklerim var, filmi dinleyeceklerim var Käbirdir yalnız gideydi, üstümden güleceklerim var Yüzünü görmeyeceklerim var, filmi dinleyeceklerim var Käbirdir yalnız gideydi, üstümden güleceklerim var Sülgatda kemsidilen yerin bolmy? Ayl köp aydymsyda bolýandylar. Mene o soraýan, käbir boldy diýe, käbir bolanok diýe. Yo bolan yerler bar. Ama edil ýatlap duralmaýa. Ýok, ýöne umuman soraýan ýatlamak gerek däl, umuman. Yo bolan yerler boldy. Sen şulaýdym, näme üçin aýtdyň, men aýdym, menden soraman diýen soragy ýüze çykdym halifalar tarapyndan. Halifalar tarapyndan çykanlardylar.
Edilçi kaynlar. Aslında halifelerin döreden aydımlarını şu dünyada gezip gören halifelerden bir jaňa soraýarmy, ýanyna barıp soraýarmy? Mümkin şonu aýdaýyn halifeler atdy. Owa. Ene nemede Nasapar Murasanlan ýazyk etdi. Ha, gördüm. Bu jogap durşaýar. Owa, halife. Şonu nädemizde Şah Mehmet Başym halife aýdymlaýt. Ha, gördüm mi? Öýüne barıp ýöre toruzdan. Hormat edýär. Oňar soň sebäbi bar. Bir zatda da merdan men näme üçin berýän şora ulay. Bir halifelerin döreden zatlary da eski özler bir gezip ýörkä baryp bir sora soň begen ýalar. Yok ma halife. Niye degduzaydım sen olaydım. Ta olaydım için zahmet etirdim men içinde bolup görürüm bilýänne. Şu özüme de şu braýdym mı? Awa bir özümde soraman aýtsalar bir hildirak bolar dogry näme? Bir gep bir şey ýadyp oturdy. Bu gep de bas geçeni bilen bir sen aýdym aýtdy beri. Gep aýtdylar. Awa. Türkmen we tele ýaýlymda. Näýlaýdym? Bilemok şimdi ýadyma çyna soraýdym. Şunu ýadyma düşýär, men saňa jaňatdyr sorap durdum. Men o taýda gepleşiň alyp bardym da hiç adam da ýenedim da. Ýadyma düşýär. Adyny aýdyp oturmaly bir. O taýda men jaňat sorap durdum. Sebäbi näme üçin men şu wagtlar gowurýan. Sebäbi oğlandan utay uly rahmet diýetdir. Näme şu günläp ýatman pikirde şol kompozitor bilen. Dogry da men diýenim. Lala şäňmi? Beherden ýigitlerimi bir aýdymmy? Beherden nerede oldu? Men şolaýdym üstüne ha men sen ýüzüňi gowy tanadym. Away şol getiren aýdym şoda. Belki Kimiň aýdym şo hali? On aýdanlar ba. Aha. Öňrägem könüräg aýdym da. Ha irkirä aýdym. Aha. Onun şu neçen ýetipdir de, mysal üçin 20 ýyl öň aýdylypdyrmy, 30 ýyl. Bara şu döwre ýetdi onu. Yöneten şol täzeden jan berip halka hödürledim görün. Men gowurdum şol aýdym. Ogadan aýdym eken aýdym. Awa elbetde. Awa halkymyzdan gowy Soraýarlar toýda atdy şu. Awa şu adam soraýarlar. Afternyny belli bilen ok. Aftery. Şeňiniň afteryny bilemok. Sözleri? Sözler aşyk hojan. Beherden şahir. Gowy sözler bar. Aý. Bu gepleşimi getirdim ya başga aýdym getirdim. Dinatına atlana ey umidim işanım Soğukluğundan içinde bilmem neçe yaşanım Okap köngülüm doymadı senin yalan defanın Mirat eylep sen bana ok yarabın esbabın Şiirlığından içinde men gariba patabe Okap köngülüm doymadı senin yalan defanın Mirat eylep sen bana ok yarabın esbabın Şiirlığından içinde men gariba patabe İlinden ayrı düşen aşık hoca faroli Soğukluğundan içinde taşan güçlü korogli Onlar kolgun zırli beherdenin merdogli İzinde kalan yarım görkümlere yadurli Geledir men düşümde men gariba patabe Onlar kolgun zırli beherdenin merdogli İzinde kalan yarım görkümlere yar bolli Geledir men düşümde men gariba patabe
başımda. Ya yaradan Hudaýym, ne var ýalňy başımda. Ýakşama kıl huşumda, men garyba patabe. Onlar koldan zırlı, beher denim bir dolu. İdimde galan yarım, hörkümler yar bolly. Geleder men döşümde, men garyba patabe. Şyýlydyňdan içinde, men garyba patabe. Merdan, geçmeli ol dep sen düşünjen. Geçmeli ýol. Ne görýän ha, Sınıfta. gepleşiňizler. Ha, o. Geçmeli ýol. Şoňa men Görýän näçe gepleşden. oýduka geçmeli ýol diýip öýdüm, pikir edýän. Aha. Geçmeli ýol. Elbetde bar, ädim diýip düşünýär mena. Şoňa da. Geçmeli. Oh, Bidirýän arada. O çukur bolsun, beýik bolsun, şolardan çukurdan darmaşyp çykmaly. Ädim diýip düşünýär mena şoň. Gepleşdim köpsini tomaşa edýärdiňmi? Açyk gurnaýda. Edýän o. Görýän. Şu çaklygyma garaşdymmy? Inni sana şeýle soraw, egerde şu geçmeli ýolny aýdaly näse diýeni netip bolsa bir 4-5 ýyldan, 5-6 ýyldan geçilenýär gepleşige de baryp bilýäňiz da. Eýem siz bar 2008-de toýxana çykan bolsaňyz, geçilenýär gepleşigem bir 25 ýyl atmaly. Ondan şu gepleşige arkaýyn bar bilýär. Netip barda. Ay şuwada bar bir 50 näçe sany gidip otur bu netip bolsa bir 5 ýyldan atdan bir 50 aw 400 olay 400 sany barmak netip etsen boldy. Aslında men şunu açmam var Merdan, şu gepleşik men ýoksam işimiň daşyndan dogrymaýdyn. Gawa ýa-da tamam edýän näçe edýän. Bir näçe mihmanlar, dinleýijiler bir haýyş etdi. Oşdy ýaşdaky naýdymçylar we ýaş talantly oglanlar we şolaryň bir içkin diňden tanasak, şolaryň bir derejeli bilen tanışsak, ýamar kän adamlar. Ýok ata oňardyň ha. Bir ýadır takmyna naýdyn men bir 5-den gowrak adam ýadan gatkan ýaşdakini tanatdylar, bular hem ýat başladylar ama. Ondan şu geçilenýär gepleşiň gowar ýatynyny benim aýdymçy, o plan oladan meňem bir aýdatym bolýar. Şu gepleşiler ýa-bir gepleşik tapaýyn, ad ýok, ýene şol ýaşlar bilen degişip. Benim oturdum pikir etdim. Ola geçilenýär. Gerçekten geçmeli ýol bolsa, şunu wagtda diýdiler. Şoň üçin geçmeli ýol bu näme tuweleme owadan aýdymdan getiripsin. Häzir netip bar. Ýene ilgili bir kitabyny dowam eder. Tilkici Aydar ananmazlar fedime. Halka yalan bolsa äşkär ödüme. Ki farkacın yüzü meniň yüzüme. Täze gazdan gabrystanyk görünýär. Yatırdım bıraklar gördüm. Ağlar yatırdım bıraklar gördüm. Gözümde bir yolu duman görünne. Yatırdım o kuda tizgini kallım. Bolcuk işlim var ayan görünne. Yatırdım o kuda tizgini kallım. Bolcuk işlim var ayan görünne. Bir gün yerden turup dedim ya Allah. Bir gün yerden turup dedim ya Allah.
bir alham okudum, 3 kul huvallah. 3 mertebe deydim estağfurullah. Yaşıl giyinin nur verdi kanvırını. 3 mertebe deydim estağfurullah. Yaşıl giyinin nur verdi kanvırını. Ağişan atanı gördüm düşümde. Ağişan atanı gördüm düşümde. Akilletin korunuptur başına. Ehli musulmanlar onun taşına. Barcatının gözü yaşlı görünür. Ehli musulmanlar onun taşını, barcatının gözü yaşlı görünür. Kafir hem musulman durdu sanmasa. Kafir hem musulman durdu sanmasa. Su yerine aktı kızıl kırmızıga. At şapıştı kafir bilen musulman. Musulmanın atı çaman görünür. At şapıştı kafir bilen musulman. Musulmanın atı çaman görünür. Yaşıl giyinen nur verdi kan görünür. Musulmanın atı çaman görünür. Mertligidin oğul başta. Mertligidin oğul başta. Nefinin kulu bulmasın ey adı kendi ovadı. Ödünden kulu bulmasın ey adı kendi ovadı. Ödünden kulu bulmasın Gitse yeke bolsun, mert yigide şepe bolsun. Ey yaşından ey köpe bolsun, boş dedi dolu bolmasın ey yaşından ey köpe bolsun, boş dedi dolu bolmasın Bütün bersin adı kalsın. Kötü versin adı kalsın. Kışı koysun yadı kalsın. Ey yansa il derdine yansın. Boş yanıp külüp olmasın ey yansa il derdine yansın. Boş yanıp külüp olmasın
Durdun ağı sözüm dağıttır, halıma acayan yoktur. Ey yigitligim ulu bağıttır, ol ömrüm çölük olmasın Ey yigitligim ulu bağıttır, ol ömrüm çölük olmasın Ey yansa il derdine yansın, boş yanıp gülüp olmasın Ol ömrüm çölük olmasın Ne de söyle sonra. Geçmeli yolda egerde bir adamı yanına alıp bir adam da davaşın 3 adam ederi. Ama 3 tane öl bir zekiyli sağdanlar. Gerek o da 5 et. Davaş top 5 eder şöyle. Aha. Gepes öderimizde akra top 3 eder top 5 edeli. Bir erkin derecülük gepes. Yani sağdanlara değiştirler. Hava. Aha. Top 5 geçmeli yolla men sağdanlar bilen gowlaklar edip bilerim. Toylarda, stüdyolarda diýmeli bolsa top 5 az bolyam sana. Bolyamy? Yok, köpüräk olmadı. Top 5 köp bolyam. Köpüräk. Näçe edeli? Ay 2-3 tane. Daba 3 edeli. Doğru. Top 3 tane. Sağdanlar ýetlerlerini isläp, o aýdymlar çykararlar, şolaglar bilen diýip. Yani top 5 edeli sebäpsiň men bilip otyrlar, käbirler gat görmem mümkin içinde bar. Daba top 5 edelersin. 3 tane. 5'te durur. Top 5. 5 tane sağdanlar ýetler, toýhanalarda, stüdyolarda o täze aýdymlar bilen işläp aranjyrak edip, täze aýdymlar döretmeli diýseler. Top 5. Şu 5 tane oglan bilen men geçilen ýola barar diýler, soralar bolar. Dogry dämi? Top 5. İlki bilene kuwançlanma. Öyle mi? Tuğulum var, toyu var ali, nira var ali. Aydamda arkayna ya. Arkayın ne am? Qatar kayın. Şolor yalan bir duyup çalı bilýär ay. Sağ olun o. Men şuňa ara bir hili ilni, gowsyjylykly aýratýar men ýalňyş pikir edýän bolmam mümkin. Men şu Halipazadan namy atda diýýärse hazaga Akmehmet Qurban Niýazow ilni öwren şolaglar. Bir hili adam kärçiligem, bir hili adam bilen guruluşyny da bir hili ýumşak sağlarynam köp bermesi Attazanyň bir tüýjüligini görýän bolşany. Top 2. Ekenni yani stüdyolardan zaten. Men onu özüm aýtsam men aýtdyrdy oňal zat diýip hemmetinem tanıyan hemmeden bir çörek içip beren soň için men diýdim sana top 5 edel diýdim. Ay qıssasalar sen sunata. O men sumatma we oğlum hemmeden men elmem bilýär zaňymam bilýär. Dowyň ýanyna birinji gedek bardym da. Aha. Şulaýdym da, lay täýlaýdym da. Hakyky zähmet görkelýän. Dowy öz pikirdir jigin meni istatýanlardyr. Asaýynmy? 2 3. Ondan Ýöne de çynyň aýt, eýen şu soň bilen bir aýdym buýurdum, şonu zat diýip durupdym. Men neme da goňşan şu bir aýdym zakat edýän. Mysal üçin 10 günde dinarny söz berýärler ha. Ha. Şonu bir aý edýärler. Diňe men zadymyň gol çykar. Gol çykmady, düşün. 3 basalyk gurulmy götmäli. Çoğasama kim? Ene Qurban geldi canma. Aýmraz. Qurban geldi, Baýmraz. 2. Köp işleşýär oňa. Ay Qur'an aja dostum ama. Halifa diýip. Sağ doğru. O. 4-nji. 4-nji. Şeýle aýerlidim da. Gala aýyl üstde duraýylmy? İşte dur aýdan eşe. Onda bular şeýle duruberdi de. O. Top 3. Näme ol öz pikirim? O. Gok jogap. Ya açyk jogap da käbiri mehmanlar aýdy. Kimi diýin aýdy diýip soraýarlar. Meni maňa teretmä onu ýa-da özüň işleşýän. Dogry zatym men tarapdary. Dogry da men diýärdim. Dogry. Sataşar yol boyunna Oğrin gürleşerdim Seygu hakda bağı takda Tiji sevleşerdim Kıyzap seni taňat ýansa Karaşarın gün bat ýansa
altında inne menden alıpsa sen oturum derya boyunda baharda bizde kışta men büyütep seni daňat yansa Karaşaran gün bat yansa Olğuyup baktım deliken Ağların ömrüm öt yansa Kıysap seni daňat yansa Karaşaran gün bat yansa Olğuyup baktım deliken Ağların ömrüm öt yansa Kıysap seni daňat yansa Karaşaran gün bat yansa Olğuyup baktım deliken Ağların ömrüm öt yansa Şolğuyup baktım deliken Ağların ömrüm öt yansa Olğuyup baktım deliken Ağların ömrüm öt yansa Gitmeskde Sen dün sözün böyle oyna. Efirde oturdun. aha Montaj edip oturdun onu ya. hawa Şonu bir ya diýasan ha. näme dikdi? Ya menim artist bolasym gelýär, aktyor edäýär meni. Hawa. Yok bolany, gün şey diýdim şoňa da. Näme diýen bilýärmi? Menen gün zada diýen da. Sen bir zatda artist boljak adam umman taýdan näberden aýdym çöz tapawdy ýok. Men bir zada aýdym, men özümde alaýyn. Men näçe sunuwata dadım da dogusyn aýtsam kakam ulugly bolamsoň, ulunny oğullaryndan ulus bolamsoň, bizim ne mallarçylykda, bizim obamyzda kakam çopan mallarçylyk. O eline taýak, diňe goýun bakmaly. Şo düşünjede bizi kakamdan ömrüdok boldum. Tarowna demen kakam hormat taýyp beýikdir men. Ýüregim janyňda bolsun kakam. Ay, sunuwatda näme işim bar ay? Şeyler dadım da boynun edinde Kerim Urhan nefese öykünü koşu koyadım, aydım aýtýadım. O ya bolmasa annam barada öykünü ýadım. Kakam şey güldürüp berdim da. Eýtdim. Maskala bol toy diýär men uğratmady. Eni men aýdyn sana, näme üçin diýär aýdyn. Öýlendim zat etdim seni gün gelerim, gün sunwata girip bolan ama. Geldim ustaýdy sowdadydan boldum. Magazyna satyjy bolup işledim. Onu şey sunwata işgärler ben rahat nemedip tanış girip gittim şeyle. Mene şey elimden tutan ýok da. Men näme üçin diýär, nerden durmalar bir zadyň görkenmeli, eýtmeli, beýtmeli. Yani oturan yerinden almadygyp, men artist bolasym gelýär, men aýdym bolasym gelýär diýenim bilen senin hiç tat çykan ýok da. Ya ne doğru diýäň? Doğru. Senin mesela çocuk gitarada var, bir toylarda ya dowlan günlerde bir şansa aýdym aýdasyn gelende öz başarýardy, görkeresyn gelende doğru değil mi? Esasdan özüňde bar zady dinleýijilere görkezmek. Şunu bildim mi? Ya ýalňyş urlama var. Şoň üçin bolmardyň diýdim. Näme üçin bolmardyň diýlen jogap şoňa adatyk bir namysy gurçaýdy etsin. O işletin niye diýen men o gerwetlik barada edemek talandy barmy? Ene men şeýle edil aýtsam görnüm dogrusyny aýtsam näçe tany bir bilemek bir 30-a uğrap bir ýüze çykmadyk oglanlar, artist oglanlar, aýdymçylary, ýeneler ýaşly eken talantlaryna bir çykmagyna sebäp boldum. Oğul Allah. Meni olan halifasam der, hiç adam der, ýöne bir sebäp boldum. Ya şonu talantly adam bildim. Çağırdım ben. Ne mesela Balkan vilayetinden Toymurat İsanur diýip. Ýeke aýdym üçin çağırdım usta. Ýavaş näme ýaýardym, yalan seni siledim. Şol aýdym dinledim, men şol gözläp tapdym. Şola onu geljigim dedim, bu sana bir klip et berdi İsmail edemem berdim. Düşüp beren kina filminden onu da çağırdım. Men şu bir zat bar adam men göreyim seni. Doğru mu adam? Ýigim diýen dostumlar meni gogun etmesin. Bir zadım göreyim näme ýek. Toq goşşok başyň bolman. Başarýam gitarada aýdym. Adamlar görýär o. O takırda tabakda aýdyp goýaýdym. Doğru mu diýen? Esasda özüňi görkezmek. Ana men ýanky diýişim barjak, hurmagy, çaýjagy, bonjalarlaryň
eferini görüp, şular töölemi ütköş zatlar çıkarýar. Diňe menler kän kardeşler, men mesela hormat goýan kardeşler. Şolaň zadyna teredip menen bir artist bolasym gelýär. Bolan nokta ol. Ne maksat diýer saýatdyr näçiňan olanlar geldi höwesem ma diýe. Kamerany görýär, montaj durlar. Şoň üçin dostlar zekiniňiz bar bolsa şu bitonyň aşagyna ýatsaň adam biton döküp çykartmaz. Dogryda? Merdancan, endiň soň soraw şondan soň men sana soraw berjekkä. Öz sunmat karýerýaňyzda umumyň maşgaly karýerýada sunmat karýerýa süren ikidini garýarmy? Näki? Mysal üçin sunmatmy birinji ýerde goýýarmy, maşgalany birinji ýerde goýýarmy? Ikidini näme saglap bilýär, şonu aýtsana. İkisine ma özüme deň saklaýar. Deň saklaýar. İkisi deň diýär ha. Deň diýär. Haýsyda köprek önsürýär. Ikisem deňle. Deň birini artdyryp birini goýulýar. Deňlik. Dogryda? Bu gapdanda maşgala, bu gapdanda da sunmatmy. Şu iki tane uly bir dört burçluk şulaň içinde sizin kakanyň ýoklugy sizi täsir edýärmi? Kakanyň ýoklugy bildirýärmi sana? Näýleýin? Birinji klasymda Şu kakanyňdan bir kakanyň ýoklugyny güýjüň gaçyrýarmy şol? Kakam fakir bolanyny birinji klasym, ondan gara näil kiçiräkdim da wagtda. Ondan kän bir neme. Desem bol bilmedim diýär. Ondan kän bir neme bilmedim. Ýa-na ne ezemzan. Hakykam. Can sağ ol, ýaklar kän. Sağ ol. Men adyny köp salam diýip. Yok, man. Ahly topar maňa adyny, maşallah maşjanyň sağ bolsun, görýän bolsun, ömrüňiz okasyn. Şeýle bir zekinli, talantly oglan dünýä iňdirip bir şu wagtda seni ýetişdirip bir adam hatarına goşmaň özüm bir gaty uly bir beýiklik. Gece ýaly edizat ýok, gece ýaly mehribanat ýok. Ejemden şu wagt mysal üçin teleýilimlerde käbä kliplerme, kinolarme ýa bolmasana YouTube kanal üçin edilýän zatlar görkezýändirler-de näme. Ýürükde ýaltanman jaň edýär da oglum şoldur oglum goýnapsyň ýa o kinoň oynadyk soň plan goýnapdy, gynandım, ağladım, rahatdyp. Enata diýer öz şahsynyň bir kiçiräk üstünlüğini uly derejede kabul edip bilýär-de. Hakykatça. Dogryda? Sanlar sağ bolsun. Alhamdulillah bolsun. Merdan näme şu geçmeli ýoly gepleşigime bir gelip bir gyzykly gurrunlaň men sizden gerek sorawlymy jogap aldım mykam diýen. Tomaşaçylarym hiç kim giňden tanadym kan diýen. Iň soňky sorawmy ýüzleneýin, goşmaça soraw ýa-ni soňky soraw ýene goşaýyn. Tomaşaçylar gelecekde sana näme garaşmaly? Näme aýdymlara garaşmaly? Sen öz dinleýijileň. Dinleýijileň esasy manylaýdymlar. Aydımlan gow şekilde görünüşde geçmelimi ya ýöne MP3 variantda geçmeli ha. Onu şu dünkü diýişimizde alaq gow senaryolar etmeli. Yok, man. Dostlar, şu gepleş başlamaqa, düýnüň onluklarını ol merdamla maslahatlaşdyk. O näme aýdymlar aýtyp şol aýdymlaryny aýtsak. Merdan Gulşarov bilen gow täzeliklere garaşarym. Nihip aýdymlar taýin bolarsa inşallah menem öýet pikirim aýdyp kardeş bolup gow tomaşaçylarymyza giňden şekilli görünüşde. Tez tarap meni film etip goýar ýa-ni. Ya tomaşaçylar ha düşdük görün. Gepleşime gatnaşmak üçin köp sag bol, bu näme geçmeli ýol gepleşimizin täze tanyny Mindaz restoranyna Akbuda etrafynyň gämi obasyna gör girilje we täze sowdan merkezinde ikinji gatyna bölümi janlar hawaryn owlumyň ömrleri okasyn. Tomaşaçylary dinleýijilerine aýdasyn gelýän arzuwlaryny şu kamera aýdyp bilýärmi? Tomaşaçylaryň näme jan sag bolsun. Esasda dinleýijide. Dinleýiji bolmasa kim tomaşaçylar? Näme besilan Allah silasyn. Onuň netije bagly. Netije bagly. Sanyň sag bolsun. Sag bol. Ömrüňiz okasyn. Mehribanlar, gaderdan watandaşlar, edi ilişkiler, Hayratlyň YouTube kanalymyň agdy dinleýijileri geçmeli ýoluň 11-nji sanyny Merdan Gulşarov bilen elbetde ýagan belläp geçdi Mindaz restoranyna ýadgat elbetde zanlyda owadan aýdymlary tadanlar ýetler janyna sawatyn emmäň o onşa serdarzan
Titreşdim Yakupcan zanın sağ olsun. Yurdumuz ösýär, özgörýär. Gow dörejlikli, aýdym sağly, bir näçe sağly söhbetli gepleşikler töwelemediňe men maşada ýazar kardeşlemma. Elbetde haýsy owada ojak düşseläp tamdyr gyzyp duran bolsa, şu owada tamdyryň tütsesi bar bolsa, onu olowada toý wadyr diýilýär. Olowada agzybirlik wadyr diýilýär. Elbetde bizim hem yurdumuzda toylar, bayramlar her gün töweleme dowam edip otur. Toyhanalarymyzda ogadan toylar dowam edip otur mehribanlar. Elbetde bu zatdan arkasynda yurt başçylarymyz we hormatly arkadaşlar, gahryman serdarymyz we goý olan janlar sağ bolsun. Tutýan tutumly işler elmizde ama rewaçlyklara wetlensin. Yurdumuz össün, özgörtün. Her birimiz öz watanymyzda, öz toprağımyzda, öz başarýan ukymyzy adazygamyzda ýerine ýetirsek, onu biz öz watanymyzyň, toprağımyzyň, yurdumyzyň geljegine, ösüşine bir koşant koşduğumuz ölemek varlar. 2026-njy ýyl arslanly ýyl bolsun, bereketli ýyl bolsun. Allah zat dölejlikli ýyl bolsun. Sanaňa sag bolsun, kesir ýalmaň ýatdan çykarman gepleşimiň insanlaryna haýsy mehman çagyrmaly. Pikir edip oturman, gonjalyna nazar tesbirler okan okdy. Men YouTube kanalymy özüm ýaltanman okaýandan soň üçin ýadyň, ýaltanma, patçat dedim. Elbetde näme meşgul aýdym sen Merdan Gulçardyň TikTok kanalyna hemme akkauntlaryny patçat dedim. Bu täzelikler görüp bilersiň. Sanaňa sag bolsun, ýylgyryň näçe ýyl gyrsaňyz aladaňyz adalar. Bergiňiz bar bolsa bergiňizden diňe ýaly bolsaňyz. Algyly ýaly ýaşarsyňyz dünýede. Diň ýyl gyryp ýaşar.